Saud Arabistany Türkmen gadyny Awganistan üstü bilen Pakistany we Hindistany aktyrmagy mümkinçilik berjek gaz geçirji proyektine sermaye ýatyrýar. Bu barada geçen anyny güni geçirilen Ministrler Kabinetiniň mejlisinde ýurdun neft gaz pudowyny gözegçilik edýän witse-premier Maksat Babaýew ma'lum etdi. Babaýewiň sözüne görä, bu baradaky ýylalaşyk prezident Gurbanuly Berdimuhammedowyň 2016-njy ýylyň maý aýynda Saud Arabistany padşahlygyny eden resmi saparyna gazanylypdyr. Saud Arabistanynyň ösüş gaznasy tarapyndan berilen maý goýumlary daşary ýurtly maýadarlaryň Türkmenistan, Awganistan, Pakistan, Hindistan gaz geçirjisiniň gurulşygyna uly gyzyklanma bildirýändigine şaýatlyk edýär diýip Türkmen Döwlet Habarlar Gullugy habar berýär. Emma bu aramızdan Saud Arabistanynyň bu gaz geçirji proyektiň gurulşy üçin ýatyrýan maýasynyň möçberi şeýlede bu ýylalaşygyň nähili şertlerde gazanylandygy barada maglumat berilmeýär. Şol bir wagtda prezident Berdimuhammedow Saud Arabistanynyň padşahsy Salman bin Abdulaziz Al Sauda bu proyekt üçin Saud ösüş gazanasynyň maýy goýum serişdelerini iýermegine çuňgur minnetdarlyk hatyny iýerdi diýip resmi habarda aýdylýar. Ekspertleriň pikirine görä, Türkmenistan, Awganistanyň üstü bilen Pakistany we Hindistany gaz eltmek planlarynyň öňünde iki çynlykly mesele dur. Olaryň biri, proyekt bilen bagly çykdyjylaryň 85%-ni öz üstüne alýan Aşgabatyň häzirki maliýe kynçylyklary wagtynda $10 milliard töregünde bahalanýan proyektde serişde tapmak kynçylygy, ikincisi Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlarydyr. Energiya meseleleri boýunça bilermen John Roberts uzunlygy 1814 kilometrlik gaz geçirjiniň Türkmenistanyň geçýän 200 kilometr bölегiniň tas utoranyny, emma onuň geçmeli beýleki döwletlerini turwa çekmek işlerini asla girişilmändigine ünsü çekýär. Not in Afghanistan, not in Pakistan, not in India. Gaz geçirjini çekmek işleri ne Awganistanyny, ne Pakistanyny, ne de Hindistanyny başlandy. Elbetde bu ýagdaýlary göz öňünden düşürmeli däl. Emma bärde bellemeli ýene bir ýagdaý bar. Saud Arabistany onsuzam Awganistany pul ýatyrýar. Awganistan geçirji bilen baglanyşykda teknik işlerini geçirmek, onuň uğru boýunça desgalar gurmak barada planlarynyň bardygyny aýtdylar. Awganlar muňa çynlyky çimeleşýän ýaly bolup görünýär. Emma hiç kim Awganistanyň howpsuzlyk ýagdaýlaryndan söz açmaýar diýip Roberts belledi. But of course, the one thing nobody mentions is the security situation in Afghanistan. Bilermen Saud Arabistany bilen bu proyekt boýunça gelinen ýylalaşykda howpsuzlyk ýagdaýlarynyň göz öňünde tutulan bolmagynyň mümkinligini çaklaýar. And I'm wondering whether what we're talking about really Menne bu arada maglumat yok. Ýöne belki de Saud Arabistany bilen gelinen ýylalaşykda beýleki ähli taraplarym göz öňünde tutulandyr. Bu diňe bir çaklama. Emma meniň pikirimçe bu gaz geçirje Talibanyň zyýan ýetirip bilmezligi üçin ýeketäk çykalgadyr. would not have the power to interdict the pipeline at a time and place of their choosing. Bellek geçtik. Türkmen häkimetleri ilki başta gaz geçirjiden 2019-njy ýylyň aýagyna aktarylyp başlanjakdygyny elan etseler de, bu möhlet soň bilen 2020-njy ýyla çenli ýyza süýçürildi. Şol bir wagtda John Roberts bu proyektiň keskitlenen möhletde amala aşjakdygyna şüpheli garaýanlygyny, has dogrusy, soragyň ol proyektiň düýbünden amala aşmazlygy dogrusyna goýulmalydygyny hem sözüne goşdy. Dünýäde tebii gaz baýlygy boýunça ilkinji orunlaryň birini eýleýän Türkmenistan häzirki wagtda öz tebii gazyny diňe Hytaýa satýar.